Essalawmaleýkum oglanlar gyzlar bu ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy işläp okap ýörsüňiz sagman bu gün bazar gün maşyn bazarda howada gowy idealny yssy ýok indi uje ýuwaşjadan yssy howalar gidip barýar nesip bolsa indi has köpräk aýlanarys ýöne bu gün gün dokuza çenli wagtym bar oglanlar bilet almana gitmeli soň nesip bolsa häzir aýlanarys göreris bahaladarys başlamakak ýatladaýyn size amatly we gowy ýagymyz bardyr bäş otuzam çykdy ýöne intäk meň elime gelenok Green Hill 5 welaýatda satylýar. Şu ýerde nomerleri goýjak. Şu ýerdäki duran nomerlere jaň ediň, hemmesiniň ýazykdyr soňunda welaýaty. Jaň ediň, haýsy welaýatda bolsaňyz, şo taýda dilerleriň şo taýda nirde satylýanyny size aýdarlar. Başladyk onda. Ana, raketam. Howa şemallyja. Şonuň üçin mikrofon dakandyryn oglanlar ýörite siz üçin. Neudobno bolýar mikrofon daksaň, ýöne ýörite siz üçin has udobno görersiňiz ýaly. Şonuň üçin laýk, kommentariýa goýmagy unutmaň. Tüweleme Forddan dolupdyr-a bäri. Ýöne Fordlaryň eýesi ýok. 1, 2, 3, 4, 5. Hawa, bir sany nomer goýaýyn, kak by kime gyzykly bolsa, eýeleri ýok ekeni. Muna bärde 12 awlon bar. Radnoý akmy bu? Baha 17 ýarym diýýär-de. Görelmi? Geçenki satylan bar, şony almalyma ýaman ökünýän. Pamyt sizene ba. 15-e bereýin diýdi maňa. Lebaba gitdi. Kurgawa bir şumy bilen. Sideniýe gyzdyrýar, sowadýar. Ýöne kožasy tikilipdir. Üç ýarym motordyr oglanlar bu. Besklýuçowy dostup. Çykýan setka. Öküz kellede yzynda gelenok şu. Besklýuçowy dostup yzyna bara. Avalona ba. Avalon geçireris bolmasa. PUBG oýnaýaňyzmy? Näme oýnaýaňyz? Açyk zat eýesiniň nomerini goýaýyn. XSC Camry oglanlar. Tyrada öwrülipdir ýöne serediň. Ýöne şul şuň ýalak geldi-de aňyrdan gelşine. Atýan gülşitilam belli-de aýyrdym diýýär. Onuň eýesiniň nomerini goýaýyn, özüňiz zat edäýiň. Amma atýan gülşitilam gerekdi, men özüm aljak şony. Gördüm. Spoiler goýlupdyr, maşyna ýapyk dur ýöne. Radnoý ak. Airbag atmadyk. E 5 kamera, polny full, karoçe. Sideniýe sowadýan barmy? Sideniýe sowadýan amma. Ýo, ýapyk a. Açsana. Aç aç. Karoçe birinji klasy 5 kamera. Şulaň edil şuň ýalak. Ýadyňyza düşýän meň sürenim bar-da, panorama hemme zat o da ýöne sideniýe sowadýanam ýok, 5 kamerasam ýok. Mundan uje hemme zat. Şuňa seredýäňiz-ä. Hemme zat bar. 5 kamerasy, rul gyzdyrýar. JBL audio sistema. Dos oglanam XL kameraly bolşaň sideniýe sowadýan ýok-da, içinde gelýär. Bolmasa 5 kamera da bar. 20 müň dollar diýär oglanlar. Men kodam şeýleje diýip göreýin. Ana. Ýazyp çykaryň özüňiz ony. Kim alsa da nesip etsin. Salona aýdýan eken. Highlander 19. 18-iň aýagy da indi 19 model. 18 19 şolar zat laboý radno diňe kapot çalşylan diýýär. Bar diýdim şol diýýär. 75 müň mil bahada 22 diýýär. Lekin ýöne. Şu baha XL full bolan olaysa. Ha? Muna win kodçugy ýazyp görüň oglanlar. Osobenno ýaşulular alýar. Şuň ýaly prostoýny. Lüwem gerek gel, koža salonam gerek gel. Prostoýjasy beýik zat. Ana. Gowy eken, abat eken maşyn. Serediň. Kožasy bar-a şularda, mysal üçin, arkasynda abduf bolmasa-da oturar ýaly däl. Ine şu öküz kelläni sürýän-ä. Böwrek polny. Derleýär arkam bar-a. Onuň çala şemala çyksaň bir zat bolsa boldy. Onuň biliňi tutup ýörmeli, ana şonsy bar. Arka bir zat goýmaly bolýar, o-da gorkunç bolýar, näme goýsaňam. Häzir XS zat alýaň, ol ýaňky ýaly abdufly bolýar-a, ýa-da Lexus-da abduf bolýar, ony iň haýaljygyna goýýaň welin arkaň dirlänok-da. Ana kožaň şonsy bar. Käbir adam kožany şoň üçin halanok. Meň özümem şoň üçin halamok kožany. Mata has gowy bolup dur. Dutuda sürýän welin mata salon. Hezil edýän, derlämogam. Ine şeýleräk oglanlar, aşakda eseriň nomeri, galanynam özüňiz jaňlaşyp galanyny gürleşiň, 22 müň diýä degýämi degenokmy kommentariýada belläň. Ford Explorer radnoý ak diýä, göreli hany. Diňe bamperinde kraska bar diýä. Häzir win kody açyp göreris. Win kodçuny goýaýyn birinji bilen 30 müň diýä-dä o. Şondan arzan däldir Ford üçin. Gowy Montorjyň. Forduň özüniň bazara girmegi Toyotanyň gymmat bolmagy bilendir. Başda şu Explorer bar, hiç kime de gerek däldi o. Alanokdylar. Highlander sorap gelen Ford bar. Ýaman kän elimde ýatdy başda gelende. Soň ýöne gowy açyldy. Hudaýa şükür ýöne men ondan soň Ford almadym. Tak gowy maşyn, mesele däl. Ýöne söwdasy pes eken. Men bu wagt indi öwren meň diýen zadyma näçe uje 2 2 ýarym ýyl geçdi-de ondan soň uje gowy bazara girdi. Häzir Toyota arzan bolan bolsa-da Ford, Kia ondan soňam ýaňky Hyundai bazara girmeýär. O daže hytaý maşynlaram sebäbi biziňkiler şoň ýaly Toyotany gowy görýär. 463-dir oglanlar bu. Üçlük motor. Ine-de motorjyk oglanlar 463 şu. Highlandery mäledýär göni. Hyundai Sonata 2025 oglanlar, 25 model şu. Başga ýeriniň, başga planetaň maşyny ýalakdyr ya. Tutuş sploşnoý gidýär. Hernä oblitsowkasy, farasy öýüňi satdyrýandyr. Original aljak bolsaň şuny 2025 alýanlara degişli. Eýesiniň kakasy nomeram dur ekeni. Belläň. Ana. Gün kodçuny ýazyň. 24-iň maý aýy 5-nji aýy bolýar. Owadan aýa. Başda halamokdym şuny. Ýadyňyza düşer, men ony bir obzorda aýtdym, şunda sploşnoý bir helek bolup görünýär, ýöne özüň süreňde wapşe bir üýtgeşik zat. Düýbünden täze model oglanlar. Besprovodnoý zarýadka bar. Panorama. Bak 18 müň dollar diýýär. Men-ä göni degýärmikä diýýän. Ýyl täzeje zat. 18-e. Camryň ýerini tutubilýärmi? Camryň berýän keýpini, emosiýasyny berýärmi? Hawa, mesele däl. Pakryşkalaryň täzeje. 39 82. Kim alsa-da nesip etsin. Ana, diske çyklar şunlara. Haladym men maşyn mena. Limited Highlander. Käbir oglan Platinumdan owadan görýär şu Limitedi. Her kim öz wkusy bolýar-da. Laboýa öz keni. Görel hany. 2024 ýyly hä 2.4 turbo motor gelýändir. Indi boldy Highlanderda Üç ýarym ýok oglanlar. Ýöredi üç ýarym. Ekologiýa, ekonomika, hemme zat ekonom edýäs. Uly monitor. Bir panorama däl, başga funksiýa bar şu ýerde-de. Bir funksiýa pokryşkalar. Kapitan sidenýa. Iň gowy görülýän salonyň biri şu reňki. Ryž salon. Bežda indi biz ryž diýýäs. Maşynyň içinden şu zawoddan çykanda paket maşyn näle ys çaşylýar. Şol ys aýrylmandyr-da. Arassa saklanypdyr. Baha 32 diýýär. Aşakda da eýesiniň nomeri. Ýaňky Sonata bilen bir adam. Ondan özüňiz üstünde gurlaşaýyň galan zady. Eredem däl eken. Maxima. Göreli. 5,5 diýä baha. 3,5 motor. Avtomat. Kožasy ýyrtylan ýerleri bar. 2001-iň Honda bolýarmy? Yani bu Infinity dämi? Eýleki znaçoklar zatlar, diska zatlar Infinity dur bolýar. Ha? Maxima däl, bu Nissan Maxima Infinity warianty, ýagny näme bolýar? Toyota'da Lexus bolşalak. Ha, Dut Camry 330 300-lük. Ha, daşy ondan hem bular ýakyn bolýar aga. Aşakda eýesiniň nomeri. Galanam özünden gürleşiň. Kia Forte. Ana. Awaçlar at gözleýän bolsaňyz oglanlar gatap at maşyny diýýärler. Göreli. Ana, Winkodçygy 2021. Corolla'ň konkurendi. Edil Corolla ýaly çykşy. Indi şoň klasdaşy da ara. Ay bu. Baha 11 ýarym diýýär. Aşakda esin nomunu goýaýyn. Özüňiz düşünşeňiz galan zady. Forte. Astra G. Şu maşyn köp oglan gowy görýär. Kondisioner bolany üçin we ýumşak bolany üçin. Makkyda bar daşoguzdaky dostumda. Goşmaçalar bar diýýär. Goşmaçalar goýupdyr. Baha 5,5. Ýylam 2000 motor 1.8. Ondan şuny özüňiz gürleşäýiň oglanlar galan zadyny. Halaýan oglanlar. Astra G gözläp ýören bar bolsa. Şeýleräk ýagdaýy maşyn. Üç-dört ýyl geçse-de oglanlar, çyraçylygyň nyşany bolýan maşyn şu. Şu wagt prosto bahasy gymmadrak şondan çyraçylygyň nyşany däl intäk serediň Corolla 2024 wideom gördüňiz. Ina maşyn. 2024-lügine guwanýan men şuň. Baha 13 ýarym diýýär. Görkezeyim. Ana. Lük vapşe owadan elşäle ya Corolla. Muny hemme maşynada owadan elşä yani Corolla aýratyn. Indi kod açyp çyk görüň oglanlar bahasyna degýämi diýenokmy kommentarda belläň. Bu videoda. Yani bak ýaş oglan üçin 17-18 ýaş üçin ara mundan owlak ýok mukadem. Indi serediň video. Şuň ýaly balet edilýär da o bilýäňiz. Biraz žostrak o. A tak hemem ikilik motordyr bu. Uje ýöreýşi gowy. Meň öküz kellämiň iki taýama gelipdir oglanlar. Şurada üç ýarym bolmaly öýdýän. Ýa üç ýarym ýa iki ýarym toşna bilemok. Ana eýesiniň nomeri. Ana da bahasy. Gaty abat bolmaly şully. Oboý radnoý. Karoçe, full. Star stop i goşmaçalar hem bar eken muň ýana. Meňkiden tak ýok. Michelin pokryşkalar. Eýesiniň özi ýok eken, açyp görkezip maglumat alardyk bolýar. Amynda jaň edip soraýyň. Ýöne bärde ne bar? Snežka. Snežka da owadan ha ýöne. Baha näçe diýdiň abi muňa? Bir paçka mı? Bir paçka diýe bakasam. Ýedi eken ýöne ýyly. Ýedi. 2010 olan olsa da. Ýöne arzanja eken o alaýyn diýdim o. Motor näçe bu? 2.4. 2.4. Bir kaçıklar yerinde. Ana. Masada nesip etsin oglanlar. XL. Setkajyk çykýan. Şularda asly çykýan setka geleni o eken, soň goýýan ekenler oglanlar. Meňkide şeýle ruşnoý çykarylýan. Opa! Gördüňmi? 2,5 bolan bolsa, göni mugt bu baha welin. Tak. Motor da erbet däl oglanlar. Baha bir paçka diýýär. Eýesiniň nomerini goýaýyn. Galan zady özüňiz düşünseň. Öküz kelle. S-klass oglanlaryny. Görýäs häzir. Hiç hil degim ýok diýär şu maşynda, absolýutno. Galanam ussaňyz alyp çyk gelip görýäňiz. Barmy ýokmy görersiňiz. Ana. 2,5 motor. Zawodskoý 10 modeller be. Baha 11 ýarym diýýär. Birkaçyklara ýerine duru. Torpeda da zat bolmandyr. Şu zat. Koçuk moçuk bar daşynda. Uca polirovka gelipdir be. O zatlary aýyrmak üçin tutuş polirovka etmeli bolýar. Şeýle ana. Genesis G70. Şu wagt ýaşulynyň arasynda trend bolan maşyn be. Radnoý ak. Diňe bamper çalşylan degim ýok diýýär. Ana. Men diňe oglanlar görýän, kaýdysam gyzlaram görýän eken men o. Baha 20 müň dollar. Ylalaşjak diýýär. Galanynam uje win-kody açyp görüň oglanlar degýärmi degenokmy. Gymmat maşynda bar-a şuňňalak. Çala degim bolsa, mysal üçin, has çenit edilýär. Mysal üçin, Lexus-da zatda. Men öz RX-im zadyny satdym-a, bolmasa ondan arzanrak RX-laram bar welin, öňünde zat ýok-da. Hemme zat radnoýja farajyklar zady bolýan, şoň bahasy daýaw bolýar. Näme üçin diýseňiz, bir farasy 1000 dollar, 2000 dollar. Düşündiňizmi? Ana şondan. RX-iň tutuş öňki bamper iki farasyny aljak bolsaňyz, ol 5000 dollar, 6000 dollar ýaly pul gerek bolýar dara. Düşündirip bildim. Şoň ýalygyna. Highlander 17 ýyly. Oblitsowka farajyk üýtgändir 19-dan. Baha 22 müň dollar. L plus. Mata salon. 16 6. aýy. Şularda ýöne L plus bilen L-iň nähili tapawut edýänini bilemok oglanlar. Bilmeýän zadyňa bilemok diýseň gowy. Sienada mysal üçin L bilen L plusyň zady ýaňky ruçkasynyň näle tokly bolmagy da ara gapysynyň. Munda näme üçin näme tapawut edýär ony bilemok. Häzir start stop lýuk goşulsa onda biljek L plus bolýar. Edil şu wagt şu bagaž knopkada bolmagy zat etmek ahmal şol tapawut etmegi. Obычно L plus bolsa ýa start stop goşulýar ýa-da lýuk goşulýar da. Şeýleräk. Dut Camry legendamyz. Şuňa legenda diýip edýäňiz-de. Ýöne hakykatdan hem näl diýilýär. Habibiň boýuna aýdýar-a. Weliçany priznawać etmeli diýip. Hakyky şol radnoýak. Indi häzir bulaňam abady azlaý, oglanlar abady gymmatlaý. Hemmesi ondan gymmat goýberýär. 9,5 diýýär. Degim gaty ýeňil. 2.4 motor. 2002 ýylam. Ana, 4 skor. 2005 bilen şol 2002-iň, 2003-iň tapawudy 5 skor bolmagydyr. Ýöne Amerikankada, Kanatkada, Halijide bolsa 2005 bolsun, 2002 bolsun, 2006 bolsun 4 skor gelýändir Haliji. Mana. Şuň alçyk zat. Kime gyzykly bolsa-da, eýesiniň nomyny goýdum. Şu Sienany men özüm tanýan oglanlar. Gaty arassa Siena. Baha 20 müň dollar häzir görkezjek. Radnoý ak, radnoý kraska, laboý zat radnoý, idealny salon. Ýekeje adamyň mineni obmen edilip alyndy Aşgabatdan bu maşyn. Deregine başga Highlander berildi, Ford berdiler, bir zat etdiler-de, indi öz tanyş oglanlarymyz. 16-nyň 7-nji aýy. Hawa, gördüm-ä. Döwran aýtdy maňa alaly diýip. Jaň etdi. Men aýtdym şu wagt iki aýaklyny alaýyn ondan soň aljak diýdim. Hawa, nesip bolsa. Probegam az bolmaly şuň. 90 müň millimi? 76. Zawodskoý probegi şu 76 müň 700. Şuny meň öz doganym alaýyl diýip maňa aýtdylar. Erbet satlasa alaly diýdim ýa. Men ondan soň ýok diýdim öýleneýin. Ondan soň Muratowyň çagasy kän bolansoň müň ýalyk zat gowy-da oňa. Alla Awaza gitmek üçin olar. Gara şo gün täkdiden toý edeli ondan soň. Ine şu zat oglanlar gaty abat Siena bir aý bir eline minen maşyn DSR-de şu Aşgabatdan geldi şu. 100% şu taýynyň maşyny. I eýesiniň nomeram aşakda 20 müň dollar berjek diýýär. Galanynam gürleşäýiň. Obmen kredit ýagdaýyny soraberiň. Maşyn işleýän oglan bu-da. 2010 Siena, 2010 Siena gör diýip agzalarymyzyň biri bar-a, hemme ýerki ýazyp çykypdyr şo. Şondan göreýin. Sagat uje 20 minut bar 9-a, men 9-a ýörejekdirin oglanlar. Men birki maşyn görüp bilýän. 2010 Siena radnoý reňkde diýdi. Radnoý kraska diňe şu bampera kraska sepilen galan ýer radnoý kraska diýýär. Eýesiniň nomeri bahada 17 diýýär. Bir kajygyny goýaýyn. Ana. Le prostoý jaz. Ha, Le plus eken ha bu da. Açýana. Tapawudy şol. Ýaňy aýtdym-a Highlanderda tapawudyny bilip bolanok diýip, Sienada bilinýän tarapy. Kim alsa-da nesip etsin, birden sizde lewa bolsa, şunda açýan edip berýändir Azat aga. Azat aga jaň edäýiň. Biram Sienanyň şu gapysy, bagažy tykyrdaýar, sidenýe tykyrdaýar, şol kesel bar. Oň üçinem Azat aga jaň ediň. Azat agaň nomerini şu ýokarda goýjak. Ussadyr ol, Marda. XL öküz kelle reňk kiwiden geçipdir. Degim ýok ýöne diýýär. Görýäs. Bahasy 13 müň dollar. Men şu XL-ni 11 ýaryma satamda gymmat diýenler bar-da. Men şony şeýle bir arzan satdym oglanlar. Ynam ýaly şeýle bir arzan satdym. Podogref sidenýe bar, start stop bar. Meňkide ýöne ýaponka bolany üçin start stop ýok iki ýarymda ýöne meňkide eplenýän bokowoý zawodskoýdy ana start stopyň ýerini tap ýerini tutýar şol 11 ýyly şony bara göni 300 dollar 400 dollar rashod eden bolsamda gaty uly pula gitmeli-de başda 15-iň aşagyna gitmeli maşyn bitdi. Şoň ýaly degim ýok, arassa zatdy. 13 diýýäm. Onuň nesibe ýöne Köýtendaga gitdi, nädir alan çalaja bezese boldy. XL diskaçyk dakyp, o polirowkajyk etse ideal bolýar. Ana, şeýleräk. Aziýada bahasy 16 ýarym diýýär. Reňk geçen degim o gapdaldan çalaja. Görýäs munam. 15 ýedinji aý ekeni. 161 müň kilometrde 80 müň milmi 90 müň mil bolýar-da. Mil öwürseňiz. Näme üçin kilometrde däl-de mile öwürýäňiz diýip ýazanlar bar-da. Bizde-de mil gidýänler oglanlar. Mil hasaplanýar. Bizdäki osnownoý satylýan maşynlar amerikanka bolany üçin milde satylýar. Häzir käbir klient jaň edýär-de, dost probegi näçe aýdýaň-a? Pylança kilometr diýýär-ä. Boldy adam şo pylança müň mil diýensiň öýdýär. Aý pylanyna has az geçeni bar-laý diýýär. Aradan-a men kilometrde öküz kelle satdym. 200 näçe müň kilometrde. Agam 200 näçe müň kilometr diýsem, e, ýok-ow bizde diýýär. 150 müň mil geçenem bar-ow, arzanragam berýär-de. Häzir hasaplasa, oňky has kän bolýar-a. Düşündiňizmi? Şondan biz öwürýäs, hökman öwürip aýdýas milde. Azyrak bolar ýalyk zady. Düşündiňiz? Tak, düşünýän adam düşünýär oňa. Düşünmeýän şoň ýalyk pikir edýär. Eýesiniňem nomerini goýdum. Ikisem bir adamyňky. Honda Pilot amatlyrak bolümeni beýik maşyn gözleýänler üçin 17 ýarym bahasy. Açyk görem. Bu näme? Näme sen? Obzor alalmy? Bizde az zaroby. Onuň şondan şu maşyn daşary ýurtda ulanamyzda biziň indi sürüp ýörler-de. Kireý edip ýören oglanlaram bar. Dostavka edip ýören oglanlaram bar tüweleme. Amerikada, Russiýada, Türkiýede onuň şuň ýaly maşynlary başga markalar Toyotadan başga aňyrda kän sürýärler. Ýazyň hany kommentariýada. Nähili zat? Yza palta Camryň farasyna meňzeýär. Palta Honda diýeliňmi ýa? Motor näçelik gelýär muň? Motor näçelik gelýär? Motor näçelik gelýär? 3,5. 3,5. Ana şeýle zat. Ana oglanlar, şuň ýaly kiçiräk maşyn bardyr, maşyn kän. Newazmojno kän serediň. Şeýle gyryň gapdallaryna çenli dolup ber ýöne biziň wagtymyz az. 9-dan gijä galsam, bolanok ýetişmeýän soň. Reska biletlam zadymy alaýyn. Kimiň maşyny çekip bermedik bolsam, kimiň aýdan maşynyny çekmedik bolsam gaty görmeli däl. Maşyn bazardan wideolar göwnüňize ýaraýan bolsa oglanlar laýklaryňyzy, kommentariýalaryňyzy gysganmaň. Näçe köp ýazsaňyz şonça gowy, köp diýmerin, basýaryn. Kim nähili maşyn alasy gelip ýör? Her biriňize öz isleýän maşyny almak nesip etsin. Iň esasy zadam janyňyz sag bolsun oglanlar, galan zat bolar. Näme üçin laýk, kommentariýa soraýan? Köp adam görer ýaly, köp adam görse, meň motiwasiýam artýar-da, köp adam gelýär. Reska 100 müňe ýetýär. Dawaýçy onda.